kuysa Arazlar kütedi muhabbet gülse Menden ötken bolsa geçir gününde Arazlar kütedi muhabbet gülse Menden ötken bolsa geçir gününde Geçir, geçir Gül ýaşlarym bagtly bolsun Bagtygül ogluň bilen giýewiň bir ömür bile ýaşasynlar bagtly durmuşda ýaşasynlar agzybirçiligimiz ýitmesin hemme toplaryňyzlar toýlara Baş yaşlar bagtly bolsun. Gelin mübarek bolsun. Iň ýaman günleriň şunday bolsun. Toplaryň toýa gitsin. Tamırımdan bu parar kan akır Kanım tügen parar gazete akır Tamırımdan bu parar kan akır Kanım tügen parar gazete akır Köp bolsun, gudaçylyga 1000 ýylçylyk bolsun, gudalaryň da barış gelişi. Bagtygül ýaşlar bagtly bolsun, goşa bilen goşa garysyn. Hudaýjan şu bu ýyl indiki wagtlara beşik toýunda oturmak miýesser etsin hemmämize. Şularyň bagtyna guwanmak hemmämize miýesser etsin, bagtly bolsun. Kıvançtaş toylar mübarek olsun. Şamurad ağa toylar mübarek olsun. Həmişə şunu iki yaxşı günlerde ağzı birlikte oturalım. Men qilgan aybimni bo'ynimga oldim Sen ham yaryandın anne kulginingda Bizlar xato qilsak eshitda ne gunoh Mendan o'tgan bo'lsa kechirginingda Kechir, kechirginingda Jonim, kechirginingda Kechir, kechirginingda Mendan o'tgan bo'lsa kechirginingda Toylara mübarek olsun. Yaşlar bahtlı tahtlı olsun. Yığınayanın toya gitsin. Yaman günün şükret olsun. Yaşların bahtlı olsun. Toydan olsun. Bir güneşinle başladı Yüreğimde fırtına Bana hiç danışmadan aşk kapında Sen bakarak ekbere Sarmışı gidiveren Güneşinde can bulup sarılsan Ya ne olur dokun bir kere Yüreğim yaprak döküyor Beni görsen sensiz halim sonbahar Beni su bulur yakınlarıma Dokunur dudaklarıma Hayalım yetmiyor Gel ol yanımda Sevdalar sevdalar Bir güler bir ağlar Nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar Gitsen mi kalsan mı Mecnun'a sorsan mı Kül olur ateşe dayanmaz Bu şükür yanar ya. Mahmut bilen Sabina bagtly bolsun. Bagtly bilen bilen Şamradam hekimiň toplaýan hemişe ýagşy günlere gitsin. Öýlende hemişe toýlar bolsun. Aşk kapında Sen baharına ekbere Sarmışık yediveren Güneşinde can bulup sarılsan Ya. Ne olur dokun bir kere Yüreğim yaprak döküyor Beni görsen sensiz halim sonbahar Tenim su bulur yakınlarıma Dokunur dudaklarıma Hayalim yetmiyor Gel ol yanımda Sevdalar sevdalar Bir güler bir ağlar Nasıl güzellik Allah'ım kalbe yazar Gitsen mi kalsan mı Aşktan sakınsam mı Kül olur ateşe dayanmaz Bu şekil yanar Sevdalar sevdalar Bolsunlar ýaşlar. Biz de getiremiz bacan. Ay yaşlar baxtlı olsun. Həmişə şunaq yaxşı günlərdə oturalı. Futbolunu komanda olsun. Dayanmaz Bu şekil yanar Kelgin gülüm erkeleyin Bağ bulayın Sözlerinden şifa tapıp Sağ bulayın Ay yaşlar baxtlı olsun. Tahtlı olsun. Iň ýaman günler şuň ýaly bolsun. Beçe keçelerine guwanyp ýaşamak nesip etsin hemmesine. Sözlerinden şifa tapıp Sağ bulayın Şamyrat Bagtygül toýlar mübarek bolsun, toýlar toýa ulaşsyn. Mahmut oglum söýüpdan ýaryň bilen ömürlik bagtly durmuşda ýaşa. Seni öz adymdan, maşgalamyzyň adyndan şu günki bagtly günüň bilen çyn ýürekden gutlyman. Durmuşda bagt egsilmez tagt saňa nesip etsin. Okuwlaryňy sag-aman gutaryp abraýly işlerde işlemek nesip etsin. Bagtly boluňlar ýaşlar. Canım seni esregeymen yamanlardan Sadakat teminin deyin aşığına Tapalmazsan, tapalmazsan Andijan o surhanlardan Kelgin gülüm erkeleyin bak bolayın Sözlerinden şifa tapıp sağ bolayın Kelgin gülüm erkeleyin bak bolayın Sözlerinden şifa tapıp sağ bolayın yeah! Lay, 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 lay. Vay, vay, vay. Uşan kavuşla uzun uzun kübrüğünden Parmak temem bu salıkın kübrüğünden Uşan kavuşla uzun uzun kübrüğünden Parmak temem bu salıkın kübrüğünden Çocuğum esmer cebru cefa azaplardan Çocuğum esmer cebru cefa azaplardan Korka dur men haritarın kübrüğünden Korka dur men haritarın kübrüğünden Kelgin gülüm erkeleyin bak bolayın Sözlerinden şifa bulsan bolayın Kelgin gülüm erkeleyin bak bolayın Sözlerinden şifa bulsan bolayın yeah! Kara aşık kılıç bulup sabrım keser Aydın yüzü toluna yine yüzün toşar Kara aşık kılıç bulup sabrım keser Aydın yüzün toluna yine yüzün toşar Her karaşı kayda kayda dünya etken Günün oyun baran kendi günün tuzar Her karaşı kayda kayda dünya etken Günün oyun baran kendi günün uzar Kelgin gülün erkeleyin bal bolayın Sözlerinden şifa da bulsan bolayın Kelgin gülün erkeleyin bal bolayın. bolaýyn Şalka uzun uzun kibriginden Parmak demem bu salıklı kibriginden Ben şarka uzun uzun kibriginden Parmak demem bu salıklı kibriginden Çünkü esmer jabru jabon azaplardan Çünkü esmer jabru jabon azaplardan Korka dur men harita Yaşlar bagtly bolsun. Hemişe toý bolsun, toýlara geleli. Eşitme. Bagtly. Bagtly bolsunlar, tatly bolsunlar, beçesi köp bolsun, ertesi Sağ bolayın Gel gel gülüm erkeleyin bak bolayın Söz araydan şıfata bulsak bolayın yeah! Menem doganlarym aýdanlaryna goşulaman. Mahmutjan bilen Sabina bagtly tagtly iň bir bagtly jüpleriň biri bolsun ilayim. Bulara Hudadan toka bagt, saglyk, jan saglyk dilemen. Seni gördüğüm zaman gülün neden tutulur Seni gördüğüm zaman güler elimde kurur Seni gördüğüm zaman hayat sanki son olur Gözlerine bakınca dünyalar benim olur Susma gülüm sen söyle Haydi gülüm sen söyle Aşkını sevgiliye geldin sevgiliye Haydi söyle onu nasıl sevdiğini Haydi söyle Rüyalarda gördüğünü Haydi söyle Uykusuz gecelerini Haydi söyle Haydi söyle onu nasıl sevdiğini Haydi söyle Rüyalarda gördüğünü Haydi söyle Uykusuz gecelerini Haydi söyle Olsun, oğulla kızlı olsun, hemişe bahtlı yaşasınlar, ata anasına bakırlı olsun. Hemişe toylar olsun. Toylarımız mübarek olsun. Seni gördüğüm zaman beni bir ateş soran Seni gördüğüm zaman yanar yüreğim yanar Seni gördüğüm zaman canlar dumanlar Sağlıklı, sağlıklı olsun, kabul olsun. Yaşlarım köp baklı olsun. Şimdi hesapla tolara girsin ki. Serset toylar mübarek olsun. Bu yıl şu vaktılar nesip olsa aktık görmegem nesip etsin. Aktığın toylarında hem oturup durmagem ben bize nesip etsin. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle Uykusuz gecelerimi haydi söyle Haydi söyle Onu nasıl sevdiğimi haydi söyle Rüyalarda gördüğümü haydi söyle Uykusuz gecelerimi Haydi söyle Lay la lay la lay la la lay. Lay la lay la lay la la lay. Kudam şu kutlu oturan toyları kutlu olsun, kutlu mübarek olsun. Yaşların bahtlı olsun, tahtlı olsun, özlerine köp etsin. Nesip olsa indiki şu günde bir oğul kızları olup begentirmek nesip olsun. Elmudama şu toylara düşmek bize nesip etsin. Sağlık olsun. Sen toylar kutlu olsun. Yaşlar bahtlı olsun. Elmidama yaxşı günler toylarında daşında şu kardeş kumar bolup dursun. Oğul kızlar köp olsun. Rahmet. Sazetli yaşlar bahtlı olsun. Aýdylan sözler hemmesi hasyl bolsun. Toplaýanlar hemişe şunda toýlara buýursunka. Bu ýyl şu günlere nesip bolsa ak toýlarynda hemşe oturmak nesip etsin. Rahmet uka. Şamyrat uka toýlar mübarek bolsun, ýaşlar bagtly bolsun nesip bolsa. Allajan saglygyny begendirsin hemişe. Вдвоем пойдете до конца. Я прошу вас, дорогие наши молодые, поднять Soses şu iň ýaman günüm şundak bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun, goşlar bilen goşa garsyn. Hemme taban tupan ýagşy günlere toýlara Горят и сверкают обручальные кольца. Сабина Махмуд, поднимите вверх ручки. Выше, выше, выше. Гости, посмотрите, пожалуйста. Сегодня наши молодые стали мужем и женой. И это красивое звание они будут носить пожизненно. Потому что сегодня им вручили официальный документ. Документ о бракосочетании. И сегодня, отныне и навсегда, они муж и жена. Вы знаете, на каждом празднике, на каждом событии принято поздравлять наших молодых. И сегодня на этом празднике присутствуют самые дорогие, родные, близкие люди. А главное, это наши уважаемые бабушки, которые дожили до этого замечательного момента. Какое счастье видеть, как внучка или внук сегодня празднуют такую большую, шикарную и красивую свадьбу. И я думаю, что две наши замечательные бабушки достойны сегодня выйти и поздравить наших молодых. Итак, уважаемые наши бабушки, бабушка со стороны нашей Сабиночки, бабушка Зулейха и бабушка Нартач, мама. Gadyrly uzakdan ýakyndan gelen eziz myhmanlar, bizlerem ähli boýnuzynlylar bolup, Bagtygül ogluny, gelinini şu toý bilen gutlymyz. Bagtly gelin bolsun, aýagy düşümli bolsun. Elmydam şulaň toplaganlary toýa gitsin. Bagtly bolsun ýaşlar. Züleýha mama, şeýle-de Nartäç mama. Siziň gelmegiňizi haýyşt edýäris baş üstüne. Nartäç mama, Züleýha mama. Çünki mähriban enelerimiz, sonalarymyz biziň ýaşaýşymyzyň diregi bolup durýar. Toý dabaramyzyň başlangyç pursatlarynda-da mähribanlaň söz sözlemegini haýyşt edýär. Ýakymly arzuwlaryna diň salaly, baş üstüne. Toýlaryňyz gutly bolsun! Çünki owadan ýaşlarymyzy-da siziň döwletiňizden, yrsgal-berekediňizden ýoksun diýip arzuw etýäris, niýet edinýäris. Essalamualeýkum uzakdan ýakyndan gelen garyndaşlar. Bu gün ene tutulyp oturan toýlar agtygyma nesip bolsa goşalar bilen goşa garysynlar. Bu toýlara hemme adamlar hemme şu muratlara ýetirsin. Sungat işgärlerimizem Hudaýym hiç bir neme etmesin. Hemişe toýlar bolsa şular bolmasa gyzygy bolmydy. Bagtly bolmagyny Allatagaladan gözel tebigatdan beçelerimiň dileýmen. Hazir özlerine toý bolsa är bu ýyl şu günlere beşik toýlary bolsun dep arzuw edemen. Maksat myratlaryna ýetsin. Gyzym Bagtygülem giýewim Şamyradam hemmesi Hudaýym ete etekleri doly agtyk çowluk bolsunlar. Hudajanlarymam hemmesi agtyk çowluk bolsun etekleri doly. Nesip bolsa Huda hemmemizi bile ýetirsin rahmet ukejanym size hem güýji kuwat bersin. Sizlere hem köp köp rahmet oglum sag boluň. Sag boluň enejan. Taňry ýalkasyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun siziň döwletiňizden bize-de ýoksun diýer. Hany şowhunly el çarpyşmalar mähribanlar dowam etýär ajaýyp pursatlarymyzy. Ynha şu ýerde biz ýene-de ýakymly pursatlary arzuwlar bile dowam etmek isleýäris. Baş üstüne mähriban ildeşler ynha ýene-de biziň ýakymly pursatlarymyzy gutlaýarlar. Итак, а сейчас мы приглашаем сюда вторую бабушку. Уважаемая бабушка Зулейха, пожалуйста, просим вас подойти к нашему праздничному микрофону и поздравить наших молодых. Итак, пожалуйста. Essalamu aleýkim. Uzakdan we ýakyndan gelen eziz myhmanlar, garyndaşlar, kowumlar, hemsýekaralar, gudalar. Bugünki şu günki tutýan bagt toýy neberem bolan sil Sabinanyň Diýemiz bulamak bu janyň. Çünki bagt toýuny çyn ýüregimden gutlymaýan. Gutlamak bilen bir hatarda ber jan saglyk, agzybirlik. Maşgalasynda hemişe agzybirlik ýaşasyn. Agzybir boluňlar. Iň ýaman günleriňiz mundanam zyýatrak bolsun. Bagtly boluňlar. Nime deýin? Kak men toýuňda saçak toýuňda hem aýdantym. Menä ekiziň hemraýy. Ýusup Zulaýha. Allajan, Alla.